Türkmenistan pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny evakuasiýa edip başlar. Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmesi global koronavirus pandemiýasy sebäpli daşary ýurtlarda saklanyp galan türkmenistanlary evakuasiýa etmek işleriniň ýoly goýulýanlygyny habar berýär. Türkiýede, Russiýada, Hindistanda we Hytaýda galan türkmenistanlary evakuasiýa etmek işlerini öňümüzdäki günlerde başlap 1-nji dekabra çenli tamamlamak göz öňünde tutulýar. Çeşme pandemiýa sebäpli ýoly baglanan Türkiýedäki türkmenistanlary evakuasiýa etjek ilkinji uçuryň 26 Awgustda Türkmenistana barmagyna garaşylýanlygyny aýtdy. 1 sentýabr çenli Delhi'den, İstanbul'dan we Moskwadan jemi 3 gatnawyň amala asyrylmagyna garaşylýar. Ähli evakuasiýa uçurlary Türkmenabadyň halkara aeroportuna gondurulur. Evakuasiýa edilen adamlar 14 gün karantina saklanar. Bu maksat bilen Türkmenabadyň ýokunç keselleri hastahanasynyň golaýyny wagtlaýyn çadyrlar dikildi diýip çeşme aýtdy. Ol häzirki wagtda 400 orunluk wagtlaýyn çadyryň taýýar edilenligini belledi. 14 gün karantinne galan adamlar goýberilen soň olaryň orunyna nowatdaky evakuasiýa uçur gatnawlarynyň ýolagçylary ýerleşdiriler. Hemmeler 3 aýyň dowamyny evakuasiýa ediler diýip çeşme aýtdy. Global koronavirus pandemiýasy sebäpli dünýäniň dürli ýurtlaryna hereket çäklendirmeleriniň güýje girdilmegi bilen köp sanly Türkmenistanly daşary ýurtlarda saklanyp galdy. Olaryň köpüde Türkmen hökümetiniň ýüzlerçe Türkmenistanlyny daşary ýurtlarda öz ykbalyna terk etmegini tanqid etdiler. 2019-njy ýylyň ahyryna Hytaýyň Wuhan şäherinden ujalan koronavirus keseliniň dünýä ýaýrap başlamagy bilen Türkmenistan fevralyň başynda Hytaýda galan Türkmenistanly studentleri ýurda getirdi. Şonu resmi metbugy Türkmen Howa ýolları agentliginiň guran bu charter gatnawlaryny müňlerçe Türkmenistanlynyň döwlet hasabyna ýurda getirilendigini, türkmen raýatlaryny Türkiýeden, Russiýadan, Belarusdan we beýleki ýurtlardan getirmek boýunça ýürüýte uçur ugurlarynyň gurulanyny heniz mart aýyna öňe sürdi. Ýöne şondan bäri geçen döwrüň dowamyny Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda saklanyp galan türkmen raýatlaryny goldamagyň möhümdigini aýdyp çykyş etsedi. Türkmen Howa ýollarynyň beýleki ýurtlara evakuasiýa gatnawlaryny amala aşyryp aşyrmanlygy we olaryň jekmejekligi aýdyň bolman galýar. Azatlyk radiosy mart aýynda Moskwanyň Domodedow aeroportuny we beýleki ýurtlarda pandemiýa petiklemeleri sebäpli ýoly baglanan türkmenistanlaryň duçar bolan kynçylyklary we olaryň ýardam sorap daşary ýurtlardaky türkmen wekilhanalaryna netijesiz ýüz tutuşlary barada mundan öňe bir näçe gezek habar berdi. Ýatlasak apreliň başynda halkara uçur gatnawlarynyň ýatyrylmagy bilen Hindistanda galan 100den gowrak türkmenistanly ýurda dolanyp bilmän dürli kösençlikleri başdan geçirmeli boldy. Galy bersede pandemiýanyň arasynda Türkiýede işini ýitiren türkmenistanly migrantlaryň bir näçesi agyr ýaşaýyş durmuş şertlerine döz geldi. Bu aralykda petikleme wagtyna Türkmenistanda galan daşary ýurt raýatlaryny öz ýurtlaryna alyp gitmek işleri daşary ýurt kampaniýalarynyň gatnaşmagyna guramalaşdyryldy. 18-nji ýylda 100 çemesi hindi hünärmeni SpiceJet howa ýollarynyň charter gatnawyny Türkmenistany terk etdi. Onun 10 gün töwereg Ozal Türk Howa ýollary kompaniýasy Fransiýanyň buýuk guruluşyk kompaniýasynyň tapşyrygy bilen 150 çemesi daşary ýurtlaryny we olaryň maşgala agzalaryny Türkmenabatdan alyp gitdi. Iýulyň ahyryna bolsa Gülhan Dearsan bilelikdäki Türkmen Türk kompaniýasy öz işçilerini we beýleki kärhanalarda zähmet çekýän türk hünärmenlerini Türkmenistanyň çykarmak üçin charter gatnawlaryny guraýanlygyny ma'lum etdi. Türkmenistanda häkimetler raýatlaryň mobil telefonlarynda VPN üstü bilen ýurdun çäginde petiklenen saatlardan maglumat almak we bermek mümkinçiliklerini çäklendirmek üçin nowatdaky basys çärlerini güýçlendirýärler. Bu daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanlylaryň arasynda döreýän nägilelikleriň we olaryň türkmen hökümetine garşy şol sanda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň wezipesinden çekilmegini talap edip daşary ýurtlarda geçirilen protestleriniň ýa-da gabat gelýär. 31-nji iýulda Aşgabatda mobil telefonlarynyň 30-dan gowrak ustasy tutuk edildi. Olaryň bir bölegi garaşlylygyň 15 ýyllygy, ýene bir bölegi Gülistan sowda merkezlerindäki mobil ustahanalarynda işleýärdi. Olar ykçam telefonlary puluny adatça 100 manada VPN gurnama hyzmatyny hödürleýärdiler. Şeýle-de tölegli VPN hyzmatlarynyň möhletini uzaldyp berýärdiler diýip Azatlyň bu ýagdaýlary öwrenen Aşgabatly habarçysy 21-nji awgustda gurrun berdi.
Habarçy telefon ustalaryna administrativ jerime salnandygyny, şeýle-de olaryň 15 gün tutuklukda saklanandygyny hem gurrun berdi. Häkimetler eger de mobil telefon ustalary ýene bu işlerini dowam etdirseler, onda olaryň jinayet jogapkärçiliginden çekilip türme tutuklugyna hökm ediljekdikleri bilen hem haýbat atdylar diýip, tutuklukda oturup çykan mobil telefon ustalarynyň biri bilen söhbetdeş bolan habarçymyz maglumat berdi. Şol bir wagtda mobil telefon ustalarynyň Türkmenistanyň administrativ we jinayet kodekslarynyň anyk haýsy maddalaryna görä jogapkärçiligi çekilendigi barada düşündiriş berilmeýär. Bu barada Türkmenistanyň degişli kanun goruýjy edarlaryndan we kaziýetden maglumat almak başartmady. Ýöne ýagdaýlary ýakyndan izleýän habarçymyz ýurdun daşynda ýygzamlaşan protestler bilen häkimetleriň ýurt içinde interneti izleýärlemek we ony has güýçli çäklendirmek tinançyklarynyň arasynda günden güni baglansyň bardygyny aýdýar. Häkimetler ýurdun daşynda şol sanda Türkiýedäki we Amerikadaky türkmen ilçihanalarının öňünde geçirilen protestler baradaky maglumatlaryň we videolaryň ýurdun içinde ýaýramagyna böwet bolmagy synanşýarlar. Häkimetler ýurdun öz içinde de oppozisiýa garaşlarynyň artmagyndan huwatir edýärler diýip Azatlygyň habarçysy bellidi. Ýatlatsak, aprel aýynda da türkmen howpsuzlyk gullukları Aşgabatdaky telefon ustahanalarına, dükanlara we hyzmat ediş nokatlaryna reýt geçirip VPN gurnaýan ustalary saklapdylar we bu dükanlary möhürläpdiler. Mundan başga da geçen hepde Azatlygyň habarçysy ýurdun ýeketäk internet üçinçisiniň tekniki binýadyna daşary ýurtda hünärmenleriň täze enjam ornaşdyrýandygyny we ýurtda interneti güdükçiligiň hasda güýçlendirilýändigini habar beripdi. Türkmenistan hukuk goraýjy toparlaryň internet azatlygy boýunça çap edýän iri hasawatlarynda izdaky orunlary eýeleýär. Türkmenistanda garaşsyz habar serişdeleri şol sanda Azatlyk radiosynyň web saýty ýapyk bolmagynda galýar. Bular bilen bir hatarda Facebook, Twitter, YouTube ýaly sosial ulgamlar, WhatsApp, Telegram ýaly messengerler pitiklen saklanýar. Türkmen häkimetleri COVID-19 bilen bagly goşmaça howpsuzlyk çärelerini giýirmek esasında ýurdun orta mekteplerinde okuwlaryň 1-nji sentýabrda başlanjakdygyny yglan eden mahaly Lewapda ýaşy 60 ýaşdan geçen mektep molimleriniň 10 işden çykarylýar. Farap we Çärjew etraplaryndaky tas ähli mektepde pensiýa ýaşyna ýeten ýöne henüz işleýän bilim işgärlerini şol sanda molimleri işden çykarýarlar. Olardan öz islegi bilen işden gidýändigi barada arda ýazmak talap edilýär. Olara başga iş hödürlenmeýär diýip gidlilik şertinde söhbetdeş bolan Lewaply habarçy molimleriň ençemesine salgylanyp 20-nji awgustda gurrun berdi. Onuň sözüne görä bu talap diňe mektepler bilen çäklenmän etraplaryň saglyk puwdagynda we häkimliklerinde işleýän ýaşy 60 ýaşdan geçen işgärler-de öz islegi bilen işden çykýandygy barada arda ýazmaga mejbur edilýär. Häzirki wagta çenli etrap mekteplerinden 10 erkek we aýal molim işden çykaryldy diýip ol aýtdy. Mektep ýolbaşçylary ýa-da etrap bilim bölüminiň resmileri köpçüliklerin häsiýetde amala aşyrylýan bu çäräniň sebäpleri barada hiç hili düşündürüş bermeýärler. Mektep ýolbaşçylary koronawirusu sebäp edip görkezmeýärler. Olardyň ýokardan berilen tawşyryk şeýle diýmek bilen çäklenýärler diýip işinden çekilmäge mejbur edilen molimleriň biri gizlilik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Bellesek dünýäniň köp ýurdunda ýaşy 60 ýaşdan geçen adamlar koronawirusa garşy has ejiz we gorowsuz hasaplanýar. Azatlyk radiosynyň ýokarda aýdylanlar barada Lewap vilayet Farap we Çärjew etrap häkimliklerinden kommentari almak boýunça eden iýdigderli synanşyklary netije bermedi. Hökmany pensiýa ätýaşlandyrmasyna gatnaşygy 5 ýyldan az bolmadyk 62 ýaşy dolan erkek adamlaryň 57 ýaşy dolan aýal maşgallaryň pensiýa hukugy bardyr. Ýöne Azatlygyň habarçylary ýurtdaky pensiýa haklarynyň ilatyň güzeran eklenjine köplenç ýetmeýändigini şol sebäpli pensiýa ýaşyna ýeten molimleriň aglabasynyň öz işini dowam etdirýändigini aýdýarlar. Molimleriň ençemesiniň aýtmagyna görä bilim işgärleriniň işden çykarylmagy Türkmenistanda ýeki hadisesi hem resmi taýdan tasdiklanmadyk pandemiýa aladalary bilen baglykda täze düzgünlere laýyklykda geçiriljek okuw ýylyna oňaýsız täsir ýetirer. Täze düzgünlere görä her sınıfta okuwçylaryň sany 10-15 adamdan geçmeli däl.
Öň ortaça 30-32 okuwçyly sınıflary häzir 2-3-e bölýärler. Bu okuwçylaryň ortaça 5 smenada okajakdygyny we has köp molima zerurlygyň bardygyny görkezýär. Etrap mekteplerinde öň hem molim ýetmezçilik edýär. Indi olaryň sany hasta azaldy. Bu täze okuw ýylyna zarba bolar diýip Lebaply molim aýtdy. 19 awgustda Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanylýan internet neşirlerinde 1 sentýabrda mekteplerde başlanjak sapaklaryň täze düzgünlere laýyklykda geçiriljekdigi habar berildi. Täze düzgünlere laýyklykda mekteplerde birnäçe giriş-çykyş kapylary açyk saklanar. Enatalaryň gelmegine çäklendirme girdiler. Sınıf otoglarynda okuwçylar bir-birinden 2 metr aralykda oturdular. Şeýle-de okuwçylardan, molimlerden we texniki işgärlerden maska dakynmak talap ediler. Mundan başga sapaklaryň dowamlylygy hem täzeden gözden geçirildi. 1-nji sınıf okuwçylary üçin, 2-nji, 4-nji sınıflar üçin 30 minut we 5-nji, 11-nji sınıflar üçin 35 minut dowam eder. Türkmenistanyň bilim ministrliginden molimlaryň işden gitmäge mejbur edilmegi, täze düzgünler munyň üçin ýurtda bilim işgärleriniň ýeterlikligi ýa-da däldigi barada kommentariýa almak başartmady.